Musuldan gaçan bosgunlar Hazar kempinde. Musuldaky savaşdan gaçyp gaýdan Musul halkyndan on müňlerçesi şäheriň 20 kilometr daşyndaky Hasan Şam we Hazar kempinde galýar. Musulyň içinde bolsa 1 milyon 200 müň adamyň ýaşandygy aýdylýar. Musul halky şäheriň suwundan zäherlenip, iýmit üçin kynçylyk çekýär. Musuldan çykmaga gorkan halk ýaşaýyşlaryny gorkup dowam etdirýär. Azat Suriýe goşuny Demirgazyk Halepde. Türkiýäniň goldaw bereni Suriýeli muhalif güýçler Halep şäheriniň demirgazygyna bardylar. Iki aýdan bäri dowam edýän operasiýa bilen terror guramalaryna garşy uruşýan türk goşunynyň hemaýatkarçylygyndaky Suriýe güýçler ýene üç ýeri özlerine degişli etdiler.